Aytmak bir hilragam bolyn. Jigin bana bergisi var. Assalamu alaykum. Waleyküm assalam Gonşan. Haw. Nimelay başyk şugullar bana ruhsat berip bilýärmi? Owçulykmy? Ne doğru düşünmem. Ejem şugullar yaranok bolyn, barmasam bolanokda. Arqyn gidiber ýeriň adam tapar. Sağ olun. Kömek gerek bolsa duýdurgyn düşünme. Ejeňe de köp Sağ olun, taňary alkatyn. Bolýar, sağ ol. Alo. Geldin mi? Boldu, bardım. Assalamu alaykum. Ahmetsan. Waleyküm selam. Geldim. Geç oturam. Ağam gowmuşdy, janyň sagmy? Ýaşy Hudaýa şükür. Enem gowmy? Owa ýagşam, sag ol. Aytmak bir hilragam bolyn. Jigin bana bergisi var. Alo. Bolýar, bardım häzir. Aha. Gowmay dostçan ýagdaýlar. Assalamu alaykum. Waleyküm Gowmay assalam. bamyň sen. Bağlay dost, ba. Bu neýin näme? Aradak alan pulum. Aýtdym häzir urdallyp. Ýok dost. Diýen wagtymdan onsuzam kän garaşdyrdym. Bu pulum ağam kömek etdi. Enni ýitmersiň dämi? Ýok dost, utandyrmasan o. Sağ ol. Taňary alkatyn dost. Eň ýakyn olsaň arasyna kardy bolarmy? Takçylyk edip menden gaçyp ber. Seňe ýagdaýyňy düşünýän. Jigiňe ýüregiň awyanam bilen. Maňa ters düşünme agam. Ene şu pulally. Jigiňe ber agam. Iniň menden alan kardy. Dostuňa bergiň ber dip. Şunu şoňa ber agam. Ýöne pul men beren aýtmagym ýoksa men şu pully dostum bitirip baryan. Maňa pullal. Dostum gerek. Sağ ol. Alo, ho, eşdilýä, eje, eşdilýä. Aýdy ber, eje, diňleýän, aýdy ber. Bolýar diýdime, gaýdyň şo taýdan, o, gaýdyň. Näetdiň aday meni? Ýürege düşdiler ay. Öýdäkiler 10 gün sanatoriýa gitdim, 2 günden bana nok gaýtjak diýip oturlar. Yo, men şonça pul näme töledim? Näme üçin töledim? Hemişe şeýler. Öýde bir zat getirer ýaly o. Gatgym dalsyň, ardanraň tapmadyňmy? Şonça pul näme üçin töläp aldyň? Pul ýele sowraýan. Şunu bir adam azap edip getiren sesiň çykarman Hudaý diýdi oturuberdi. Diýerler eje kaka garrasa çağdan metr bolýar dip hakyky şol. Sağam gat eňerde diýip, özüm gat anjyk diýip, öňünden çykan nätan adama nalap ýören eje kaka duş gelip gördüňmi? Olar ýaly eje kaka duş martymam dostum. Sağa kak näil gara bolup bar edýärdik. Şo zatlary göterýän üçin, şo zatlara çydaýan üçin biz bir ömür eje kakamyza bergili bolýar.
Ece kakalarımız qarrasa da dostum, yeryüzünde yaşap göreni biz üçün ulu balt eken. Qadancımızın bereketli olmağını dileyenem ece bilen kakamızdır. Özler üçün öz qadancın özünü dözmeyenem solar eken. Bä. Yalnız şurladım öýdän. Ömrümde birinci tapar görýän adamma, özüm nätans bir adama ejemden kakymysyny aldydım. Men şo zatlara gaty giş düşündüm. Ýöne sen ne welinen tek wagt bar eken. Wagtyň waka mümkinçiligi elden bermedi o. Ejeň bilen kakyny eliň aýatyny götürüp başyna täjet sakla. Bolýasa ol. Ey, ne gözüm Bağışla. Öňe seret däbi. Özüm kakar. Elim aýyro. Elimdäki eşiň pakasyn bar bilýän misin? Ağam bilgeçtiğine deme ağa görmeyenlerim. Sen gördün görmedin maňa gazyk qillalo. Ağam bağışla dedim ha. Bağışlan wara etdi de dıkmaly ýeriňe dık. Aýtdym ağam şu ýerde hemme zat bitýärdi. Oy. Salamu alaikum ağam. Aleykümselam. Sayla verin ağam, hem de darpadır. Fatıcı, bärik gel barmy? Vardım. Pekizimden. Şulan bakat näçe? 6000 bana da. Bundan gammadyrak ýokmy? Var ağam, o tayrakta uğraydı. Ýör görelany. Ağam mebellar aldık hemmesi. O Oğurcanım ay bolya. Oğda adaldım. Ne amcan? Garança kağıdı. Adresini de aytsanız, oğlanı eltip verir. Xlas. Öz diýen zatlaryň taýladyň däm? Hawo. Baronna gitdi özüňe maşina ýükle. Oyna gelme. Ne oýnaýany men diýen. Ağam, bizde oğlanlar var. Yüklenen meriyalar, akdiben meriyalar, düşürben meriyalar. O nemeler der içine giriyor. Hemen de şunun içine giriyor. Ana eştin däm ha. Hemme bar içinde diýer. Mebiller seni özleňe göre taýlap aldyň däm? Gitdi özüňe ýükle. Ağam. Şu leşiginde gözüňe getirmeň nädip ýükläýin. Ýok ölme güýjüm ýetmeýär. İsledaşyna çykdy kömek sonra adam gözle maňa bildirýän ýeri ýok. Şu mebiller özüň daşap özüňe ýüklersin. Bar ýöre. Ýöre. Ağam, eltip vermek, yüklemek hizmeti bada ağam. Eýlip nemetmelem dälim ağam. Jigen. Ol şu alınan mebilleň gadyryny bilmeýär. Ejem bilen kakym iri oğlu. Buna mätäç olmasyn diýip özüm hiç zatdan hor etmedim. Ýöne inni bilýän men ul ýalňyş görýärdim. Maňlaýdary bilen işler kazan tapan bolsa hemme zadyň gadyryny bilerdi. Eşdiýän dost. Mebel wagt bolyn bäşim kömek edäýdi. Bolýa dostan nerede? Ana, magazynyň oğlunydy. Özüm götürürdüm bolyn. Ýok ölme güýjüm ýetmeýär. Özüň näme üçin götürjek bol bildiň içmeden. Eşiň gapy bolarmysyň? Hani ýörünni? Jigen. Terbe diýilen zatda ejen kakym ýer aýratym bolýan eken. Dogany bolsamam men ejem kakym ýal terbiýe berip bilmänler.